özümden. Öňe äçek wagtym büdüresem eger, kerlerek geçilen ıydımdan gördüm. Balagymyň ýamagyny ýere köp degen mertdiräp ýeçilen ıydymdan gördüm. Bilsem de mehirsiz oglanlygymy, gaýgyrdym ýüregimiň doňmazlygyny, kensinin söýgüýümiň oňmazlygyny, diňe ýazgytdaky gıydımdan gördüm. Durmuş men görerden has çuňur, has tüm, diýmesiz ýerde de eçillim rastym, doýun saçagyna tüýkürse dostum, hemme kudurlenen doğdumdan gördüm. Käşigira öwürip ağlyk sedamy, görünip pırladım merdem atamy, kiçiňrek erligim, ehli hatamy, ananyň illenden özümden gördüm. Autor Kerim Halli, Okan Toyçu Hekimov.